Salam vatandaşlar. Men şunu sizin bilen pikir paylaşmakçı. Pikirlerinizi kommentlerde paylaşın. Sizden ullakan haýyş edýärim. Durmuşdaki halatlarda ýalňyş ýardım. Oňam sebäbi käbir adamlarym özüm ýaly dogruçul adamdyr etdim. Ýöne gynansaňam ahlak taýdana bolup, yalan sözlemese şoýja ýatyp bilmän, daňyna tyrýan vatandaşlarym käne keni. Raýat sözü gulluymekdir vatandaşlar. Siz gullarsınız. Türkmen milleti ýurtdaşdyňyz, owadaşdyňyz. Ýa-da vatandaş diýip birek-birege ýüzleniň. 30 ýyllap Altyn Nasyryň sowgat beren ruhnama kitabyny, çäreden çäre gatnaşygyny, internet işlemän öýleriňiz, dost ýarlaryňyz bilen gurlaşyp bilmän kösenip ýörsiňiz. Döwletara uçaklaryň uçmasynyň kesilip, daşary ýurtlarda sigan ýaly ölüp bitip ýören türkmen milletimizi Altyn Nasyryň saýasynda ýaşamak isleýärsiňizmi ýa-da täze Türkmenistany umumy halk bolup gurnap erkin erkana azat durmuşda ýaşamak isleýärsiňizmi? Indi vatandaşlar ýene bir aýtjak bolýan ladym bar. Köpüňiz bilýänsiňiz. Ata Vatan kanalyny. Şo taýda yalan propaganda ýaradýarlar. Eýen bir näçe aýdan bäri. Ine uçaklar uçýar, uşak bolýar, bilet satylýar diýip yalan propaganda ýaradýarlar. Bu yalan propagandadan el çekin. Ata Vatan kanaly. Şo taýda 2 tane aýal maşgala bar. Yine bir oğlan var. Döwran familyaňa men şu wagt ýazmaşynyk. Ene netip bolsa täze Türkmenistana baramyzda halkyň öňünde şu yalan propaganda ýaýradýanyňyz üçin halk size çäresini görjekdir. Şunu bir ýadyňyzdan çykarmaň. Bolýa vatandaşlar şu hakda pikirleriňizi paýlaşyň, kommentlerde ýazyň. Her kim öz pikirini ýazsyn. Pikir paýlaşmak birek bilen ölen wajipdir, gerekdir. Sağ olun, sağlıkta görüşelim.